He, Keyvani, şuna oňordun. Hani bir käse çay içeli. Kakati, oğlundan hatama gelmedi. Ne ettin ayt valla Keyvani? Oğluňy harbogullygy berdiňmi ýa çağılar wagına? Onun ama doğru. Tagaman gulluk edip ýörenürde. Netip bolsa gullugyny tamam eder gelerde. Onsoň bar aladysy ejeme hat ýadaý nip durmak däldir. Ene yüreğde, balamın hatıny her gün okasım gelýär. Gel oğul çay içeli. Tagaman gulluk edip ýören bolsa bolýala. Dostcan, tensiz yüreğim ağsar. Bu dilim bilen sene ýüreg çyga meňden ok. Hanonly dostum, hop, başla dost, ýadymdan çykypdyr. Yok, ziyan yok. Sağ ol Batır. Sağ ol. Oğlanlara salam. Yokman. Menem sähelçe wagtdan barar. Saňa da ýokman garaşýas. Saňa maň gutulyp gelmeň arzu edýär. Maňa kapitan aman garaşyp duran raşakdy. Sağ ol, saňa maň gutul. Sağ ol. Başlaň. Şemşady görmedin mi? Yok, görmedim. Salam. Başlaň. Siziň adyňyz näme? Maysa. Maysa. Sizden bir haşym bar. Aydı verin dinleyen. Şunu Şemşady gowuşuraýyn da. Düşünmedim. Bugün öýde ýok ekenne. He, aşyk girdiň köňül arzuwmy be? Howa. Bolýan. Ýöne, Ýönesin näme? bu hat Şemşatyň ne hil kabul etjegi belli de. Wah, bu zatlar netibi işidir. Yönüme sizden netijeni bilmek üçin näde pawarlaşyp biler? Eskerýär. Biz tehnologiýaň ösen nöwründe ýaşaýas. Isle jaňlaş. Isleseň SMS ýa-da internet bilen habarlaş. Wah, o zatlar meň özüm hem bilýän. Yönesiz habarlaşmak üçin telefon welliňizi beräň da. Häzir. Köp sag bolun. Yar gülüm deyip sayrasa bilbil. Gülleriň iyisi kalbyňa dolar. Bir gülüň ışgyna açylsa köňül, yüregim senne diýip hoşlanar. Salam. Owum gaýrla. Men enne gitmeli. Yine görüşersip umid edýär. Nifip bolsa, bil görüşürüz. Bar anne. Bolýar. Hoş gal. Görüşeriz. Eri vatandaşlar, hormatly ýaşurlar, gadyrly mehmanlar. Garaşly vatanymyzyň esasy kanunyna bellenşi ýaly ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazinasy adamlar. Bir taraf vatanymyzyň her bir raýatyna asuda, awadan we bolayın durmuşda ýaşamak üçin ähli şertlerine döretmek bizim esasy maksadymyzdır. Berkara döwletimizin bagtçalyk döwri her bir Türkmenistanyň awadan we bagtça durmuşda ýaşamagyň görewidir. Hormatly adamlar, hormatly ýaşurlar, mehriban halkymyzyň awadan we bagtça durmuşda ýaşamagyna gönüktirilen başgalymyz döwlet adam üçindir. Ýaşasyn ediz watanymyz Türkmenistan. Ýaşasyn baqy sarsmaz Türkmen döwleti. Ýaşasyn berkarar döwletimiziň bagtçalyk döwri. Ýaşasyn garaşsyz,
baqi bir taraf Türkmenistan. Ömür adamlardan yollar mı yağtı? Ederlerin ruhunun milletin bahtı. Doğruya vatanı aldı bir halkı. Ehdimiz vefamı, ehdimiz vefamı, ehdimiz vefamı dirkemiz vatan. Bir vatan eskeri, bir vatan misli, oraya vatanı, birlik mektebi. Bir vatan eskeri, bir vatan misli, oraya vatanı, birlik mektebi. Doğru yaz vatanın, o şehrin. Doğru yaz vatanın, kerdavan yerin. Benim ferkirde başa, mıdan vefalı. Doğru yaz vatanı, doğru yaz vatanı, doğru yaz vatanı, düşün geri. Bir vatan eskeri, bir vatan misli, oraya vatanı, birlik mektebi. Bir vatan eskeri, bir vatan misli, oraya vatanı, birlik mektebi. Yollaş eskerler. Siz Türkmenistan'ın hormatly prezidenti, Türkmenistan'ın yaraglı işlerinin belen terkerde baştı, Koşun generalı Gurbanguli Berdimuhammedowyň biziň ata watanymyz her birimiz üçin edizdir, mehribandyr, mukaddesdir diýen kanatly sözlerini ýörelge edinip, 6 aýyň dowamyna ýörite maksatly toparda okuw türgenleşigini üstünlükli geçdiňiz. Detantçy bolmagyň düzgünlerini doly öwrendiňiz. Netijede siz doly taýýarlykly detantçy boldyňyz. Şu üstünlükler bilen sizi tüy türekden mutlayan. Yollaş etkerler, siz öz isleňiz boýunça ýerite maksatly topara, detantçylyga kabul edildiňiz. Okuw türgenleşiginiň tamamlanmagy sebäpli size şeýle mümkinçilikler edilýär. Şundan şeýlek, her kim öz islegine göre harby gullugynyň galan bölegini desantçylykda ýa-da bolmasa yaragly güýçleriniň beýleki goşun görnüşlerine gulluklaryny dowam etdirip bilýär. Siziň araňyzda pikirni etgedenmämi? Egerde bar bolsa bir ädimiň açyk. Görnüşi ýaly pikirni etgeden ýok. Yollaş etgerler, ata babalarymyz at ady bilen, yigit ady bilen tanalar diýipdirler. Biz şu gün ýene-de bir gezek garaşsyz bir tarap watanmyza bolan söýgüňizi, ihlatymyzy, gaýgyrmaçaklygymyzy subut etdiňiz. Biz size üstünlük arzu edýär. 6 ay okuw türgenleşigini utarmagyňyz bilen mutlaýan.
Salam. Ertirki boljak oyun üçin 30 adam petek bereň. Salam bağışlan. Yancı şiirden Kızıl Koynaklı aktrisamız geç gitti mi? Geçti. Beýle gitdi. Gayrat edip iýdinden yetinde şunu gowşup bereýin de. Ýolbaş kapitan ruhsat berseň eltip bereýin. Eltip bilersiň. Getirin. Sağ olun. Bağışlan. Bir minut mümkünmü? Salam. Salam. Gowmy ýagdaýlaňyz. Gowy. Bağışlan, siz şu teatrda işleýäňizmi? Owa. Neme? Şunu vermelim de men size. Bu näme? Uy, bağışlan. Aýtmak ýadyndan çykypdyr. Ýa siz gaýdaňyzda ýygyňyzdan kärdeşiňiz çykdy. Şu piýesany alyrypsyňyz siz aňyrda. Şunu size bermegi haýyş etdi. Sağ olun. Oyun görjek bolýaňyzmy? Hawa, bizim teatrda ertirki boljak sahna petek almaga geldik. Ertirki sahna? Hut şeýle. Ertirki sahnada menem çykyş edýänni. Şeýlemi? Oň ýaly bolsa, nesip bolsa ertirki sahnaňyza ulu höwes bilen tomaşa eder. Ýogsa da siziň adyňyz näme? Gülşat. Men Merdan, tanşanymyza örenşat. Esker Gullaýew. Men Gowşuran olsaň ýöräýeli. bolýa sag bolun. Sağ olun. Bir görseň Alukpan, bir görseň artist. Mene düşünmedim. Öňüm Şahir, sevgi diýilýän zat gözden maşlaýa diýipdir. Men göremok. Şoň üçin men sevgim yürekden maşlaýa. Men sen yüreğini gördüm derkar. Sen yüreğin gowy. Maňa şo yeterlik. Selvi. Ýolbaş kapitan ýüzlenmäge ruhsat edin. Esker Gullaýew. Ýadynda. Sen wagtlaryň ruhsadyň ertir ýerden çelindir. Ertir ýerden har bir bölüm çäni görşär. Düşünipmi? Hut şeýle. Ýolbaş kapitan gitmäge ruhsat edin. Gidip bilersiň. Hani geçiň düdürüm. Yor. Gülşat. Salam. Salam. Gülşat, siz gatyga oýnadyňyz. Sağ olun Merdan. Beren gül çemelleriniz üçin sağ olun. Gülşat, mümkin bolsa sizi öýüňe dogradaýyn. Bolýaýarym. Ýolbaş polkownik, Esker Öwgen Muradov. Erkin,
Han otur oğlum. Etger, men sen gullukta qadanyan üstünlüklerinden habarly. Oğlum, sen bizim bölümümizde görýän, görüllüli eskerleň biri. Men yol başçylyk edýän bölümde şeýli eskerleň barlygyna guwanýan. Berekella. Ýöne sen bir aladaňa bar. Sen maňa ağaň, kakyň ýaly syryň aýdyp bilersiň. Yoldaş polkovnik. Men gulluğa aýtmadan öň bir gyýda aşyk boldum. Owa, O gyýdy maňa seredenne, men o gyýdyň gözlerinde mehr, söýgü duýdum. Biziň ikinji duşugymyz harp hastahanasynda bolupdy. Men ardy wämsini öýdüp, biziň söýgüýimiz has güýjän öýdüp pikir edipdir. Ýöne men ýalňyşdym. Ýalňyşyp duryn yoldaş polkovnik. Soňky sapar görümde ol maňa hatda seretmedi. oğlum. Ähli kıyınçılıkları yeňip geçmeyi başarmaly. Belki araňyzda bir düşünşmezlik bolandyr. Egerde şoňy sen netibeňe ýadlan bolsa, barır bir-biriňizi gowuşarsyňyz. Häzir welin bar aladan diňe gulluk bolmaly. Häzirlikçe mertlik mektebini ýöret. Sen watan öňünde beren kasamga borçlu bolmaly. Netip bolsa, gulluk borçyň tamamlap baraňdan soň, ýazgyt bolsa, sen oňa duşarsyň. Senenim ruhdan düşme. Hanenni gulluňa var. Gitmäge ruhsat ediň yoldaş polkovnik. Ruhsatdyr. Ömrümde hiç vakit dönmedim senden. Öwürme yüzüňi sewer ýar menden. Mehriban kakam we ejem. Men üçin siziň begenmeňiz iň gymmatly zat. Men siziň bir hatyňyzy jogapsy goýdum. Men şu güne çenli dutarym bilen bedewimden başga gowun berip söýenim ýok. Şo sebäpli meni öýle işgletmek üçin siz kimi saýlasaňyz menem şoň saýlar. Oy kakam şol gullukdaşynyň gyýdyny biziň maşgalamda laýyk görýän bolsa, şoň diýeni bolsun. Menem sagaman gullugum berja etip ýör. Size de jan saglyk arzu edýär. Oy. Kakatna bir boşlayın. Yoldaş eskerler, hemmemizin bilişimiz ýaly, garaşsyz bakywy tarap ýurdumyzda hormatly prezidentimizin tagallasy bilen Türkmen bedewini ulgadyr goýdy. Ýörüte her ýyl bedew bayramçylygy bellenip geçilýär. Bu bayramçylyk ýeketäk biziň ýurdumyzda bellenip geçilýär. Bedewler barada aýtsak, ýaş bedew haçanna bir ýarym ýaşanna ýuwuşlyk bilen minişöwür edilýär. Bu iş elbetde bir wada aňsap düşmeýär. Sebäbi ýaş bedew sarç bolýar. Ýöne ussat bolsaň, bedew näçe sarç bolsa da, şonça da minişe çalt uygunlaşýar. Yoldaş mayor. Ýüldenmäge ruhsat ediň. Ýüzden esker, Eger mümkin bolsa, şo bedew minişe öwretläňe men finanşaýyn. aslynda sen at minmekden aşyň çykýarmy? Sen seret, at minmek aş oýnan ýala däldir. Hot şeýle yoldaş mayor. Onda näme yoldaş mayor? Siz öz eskeriňizi at minmäge ruhsat edýäňizmi? Eger şeýle höwet edýän bolsa, finanşaýsyn. Ýörüň onda. Bedewatym. Sen uçorgan atymsyň. Sırdaşymsyň. Dostumsyň. Saňa at diýmen, gardaş diýerin. Çünki ýigdiň ýollaşy ýurgatdyr. Yoldaş mayor, ata goşgo hep berýärmi? Gulluk elmäge çağırylany ertek aýdyp
Ene kavalı işlep duraydan mı? Sakağın soňuna seret. Yollaşmayor. Esker Ögöz Muradov kulluğunu atçılık toporunu devam ettirdi gowy bolardy. Esker Ögöz Muradov kulluğunu ýörüýte maksatly topardy dowam etdi. Girin. Yoldaş polkovnik Mayor Yarjanow sizin buyruğunuz boýunça geldim. Ha, yoldaş mayor, gel hani. Sağlygyňyzy isteýän yoldaş polkovnik. Geçin. Yeri, etkerlen okuw beýleki türgenişlere yetişiklerini çık. Ören gowy yoldaş polkovnik. Yaş eskerlerimiz töweşşen we okuw meýilnamalar dolu özleşdirýärler. Bol bilýä. Ondan etkerlenmediň içinde tapawutlanýanlar barmy? Hut şeýle yoldaş polkovnik. Esasanım Esker Gullayew we Esker Ögöz Muradov şu neçeli berilen ýumuşlary dolu we dogry ýerine ýetirmek başardylar. Ögöz Muradov şol at bilen gyzyklanýan eskermede däldir. Hut şeýle yoldaş polkovnik, edilýärdi. Hani şu gat bilen bir tanış bol? Tanıştım yoldaş polkovnik. Yeri? Yoldaş polkovnik. Yaş eskerleri baştan terbiýelep, soňra çelli gulluk etdirsen ýaşda. O diýeniň dogry yoldaş mayor. Ýöne buyruk bolýarda. Hut şeýle yoldaş polkovnik. Ýöne yoldaş mayor. Esker Ögöz Muradov bizden gitmäkä. Oň ata bolan höwütin barlak görmeli. Bor yoldaş polkovnik. Onuň emri ruhsat berseňiz, ýörüýte maksatly toparmyda howsalaglan edip, raýatlar we türkmen bedewini halaf ediş türgelleşigini meýilleşdirýäli. Bol bilýä. Ýöne şol geçirilýän türgenleşiginden hiç bir esker habarly bolmalydyr. Ýara bolmalydyr. Raýatlara da ata da hiç deper yetmezden geçirmelidir. Düşünüklü mü? Düşünüklü yoldaş polkovnik. Gidip bilerdin. Bor. Yoldaş mayor. Men yoldaş polkovnik. Şo taýda atyň barlygyndan Ögöz Muradov habar bolmalydyr. Hut şeýle yoldaş polkovnik. Gidip bilerdin. Bor.